Türkmenistanyň durly sebitlerini gallaç kärenetçiler pes hasyrly buğday meýdanlaryna orak mövsümini geçirýän mahaly Prezident Serdar Berdimuhammedow Balkan welaýatynyň Gyzlarbat etrawyna görnüşinden ýörüýte saýlanyp alynan bol hasyrly buğday meýdanyna Gallorawnyň depkini bilen tanyşdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewap we Mar welaýatlaryna Gallorawnyň barşy bilen tanyşdylar. Habarçylarymyz Lewap welaýatynyň Halaç we Saýat etrawyna, şeýle-de Mar welaýatynyň Bayramaly we Murgap etraplaryna galla hasyrynyň ýagdaýyny öwrendiler. Maglumaty görä Lewap welaýatyna hasyl pes ýöne Mar welaýatyna has pes günor sebitde habarçymyz bilen gurrundaş bolan birnäçe gallaç kärenetçi dowam edýän orak mövsümini özleriniň plan borçnamalaryny dolup bilmänliklerini aýdarlar. Türkmenistanyň gallaçy daýhanlar özlerine bölünip berilen kärene ýerlerine şertname esasyna buğday ösdürip ýetişdirýärler. Bu ýetişdirilen hasyly döwletiň kesgitlen narhyndan döwlete satýarlar. Döwlet daýhanlary ýeňillikli dökün we tehnika bilen üpçün etmäge borçlanýar. Biz buğday ekip munyň ýaly pes hasyl alyp görmedik diýip Lewaply daýhanlar aýdýar. Türkmenistanyň döwlet hiçligine köpçüliklerini habar beriş şerişdeleri we oba hojuluk resmiýetleri üstümizde hasyl mövsüminiň tas başyndan bäri ekiş we ýedek işleriniň agrotehnik kadrlary laýyklykda geçirilendigini, daýhanlaryň mineral dökünler, ekrançylyk suwlary we oba hojuluk tehnikalary bilen wagtly üpçün edilendigini ýigderli habar berip gelýär. Ýöne buğday meýdanlaryna hasylyň ýagdaýy döwlet mediasyny we oba hojuluk resmiýetlerini ýalana çykarýar. Bu ýyl näme üçin buğday hasyly pes bolup diýip Lewaply kärenetçiler diýerler. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan gallaçylar pes hasyly gyş pasynyň sowuk gelmegi, ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi we ýylyň dowamyny ygylyň az bolmagy bilen ilteşdirýärler. Mar welaýatyna hasylyň ýagdaýy Lewapdanam erbet. Azatlygyň habarçysy özüniň baryp gören ýerlerine buğday meýdanlarynyň ençemesini gamış basan onaýdýar. Gamışlaryň arasyna kombayn näme işe ýar diýip ilki geň aldım. Soň seredip otursam ol gamış meýdany däldi, buğday meýdany ekeni. Kombayn gamışlygyň içinde bir sagat töweregi aýlandy. Buğday daşaýan ýüklüler bir kenarda garaşýar. Kombayn gamışlygyň içine gaýta-gaýta aýlandy. Ýöne bunkerini doldurup bilmedi. Nireden doldursun diýip Marly kärenetçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Marly we Lewaply daýhanlar pes hasyly buğday meýdanlaryna harman atmaga çalışýan mahaly Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow 13-nji ýylyna Balkan welaýatyna Gallorawnyň depkini bilen tanyşdy. Döwlet telewizionyasy Gyzlarbat etrawyna bol hasyldan ýaňa tas dökülip oturan buğday meýdanlaryny görkezdi. Köpetaň etegine ýerleşen bol hasylly galla meýdanlarynyň görnüşinden drondan düşürilen videolary döwlet telewizionyasına efire berildi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi gözüňi dokundurýan buğday başlarynyň tolkun atýan meýdanlarynyň daýhan ihlasy bilen ýetişdirilendigini aýtdy. Şeýle-de buğday meýdanlarynyň gyrasyna hatara düzülen kombaynlar görkezildi. Döwlet telewizionyasy Marynyň gamış basan buğday meýdanlaryna hasyl gözläp iki ýana urunýan kombaynlary ýa-da Lewapda plan borçnamasyny dolup bilmän ýylyň ygylsyz ýa sowuk gelmeginden, suw ýetmezçiliginden şikayet edýän, hyrçyny diýişläp bahmyr edýän gallaç kärenetçileri görkezmedi. Ýa-da bolmasa buğdaýy derek saman ýygnap samany bilen göwünlerini hoşlamaga çalışýan marly daýhanlaryň halynyň habar alınmady. Döwlet mediasy Gyzlarbatda göz ýetime uzap gidýän buğday meýdanlaryna serilip ýatan dykyz däneli buğdaýlary, hasanaklap gallyk hasylyny ýygnaýan lehem kombaynlar görkezdi. Birazdan maýyň ahyrlaryna sebit häkimetleriniň resmi taýdan Gallorawna girişmek dawrasyny geçirmek üçin bol hasyrly galla meýdanlaryny gözleýänlikleri ma'lum bolupdy. Gallorawnyň ýurdun Lewap, Mar we Ahal welaýatlaryna 2-nji ýylyna, Daşawut we Balkan welaýatlaryna 9-njy ýylyna girişildi.